Hemmelere salam dostlar günüňiz aýdyň sag-aman oturanmysyňyz? Dostlar öňden galan bir işim bardy bu gün ony bitirmäge barýan. Haçan elime mümkinçilik düşende dowamyny ederin ýagny täzeden gidip şo wideolary çekerin diýipdim. Bu gün näme nesip bolsa şu gün agşam sagat üçde bu arzuwyma gowşaryn diýip umyt etýän. Ýene täzeden Koreýa barýan. Adama yssam ýakmaz, sowugam ýakmaz diýleni, bu gün daşary 40 gradus yssy. Daşaryk çyksaň ýakyk gelýär, ýaňy metro girsem, metroň içi doňduryp alyp gelýär. Aeroportdan düşemde ulanar ýaly biraz won gerek boljak. Häzir won çalyşmaga barýan. Aslynda bärde Hytaýda ulanýan ýuanym bar. Alipay WeChat-yň üstünde. Aňryk baramda aeroportdan düşen wagtym bir eýlä-beýlä gitmegime zadyma gerek bolan ýagdaýyna diýip, birazajyk Koreýaň wonyny öwürtjek. Şular ýaly pul çalşylýan ýer. Ni hao. Ýao huan nega han ýuan. Zhifu bao keý ba. Diňe cash alýas diýýär, ýagny Alipay WeChat-yň üstündäki puly kabul etmeýärler, diňe cash bolsa çalşyp berýäs diýýär. Düşnüksiz ýagny. Nirä barsaň Alipay, nirä barsaň WeChat ýöne aeroporta gelseň ýene cash soraýarlar. Kim şu döwürde cash ulanýar Hytaýda? Özüme-de ATM gerek bolup durdy Visa kartymdaky pulumy barlamak üçin. 请取走您的钞票。 700 ýuan ATM-den çekdim. Başarsaň aeroportda pul çalyşmaly däl. Muny gaýtmakamam ýatlapdym-da elim degmän gidip bilmedim banka, şonuň üçin çalyşyp bilmedim. 38 ýuan, ýagny 5 dollardan gowrak tutumy bar, ýagny hyzmat haky. Soňra-da gaty arzan alýarlar. Ýagny ýuany gaty arzan alýarlar. Şu ýerde eýýäm 10 dollar, 15 dollar Meň hasabyma etdi. Aeroportam şular ýaly dostlar. Şular ýaly örän ullakan bir aeroport. Şu wagt içinde adyny tutan islendik milletinden iň bolmanda bir adam bardyr. Hatda türkmenem. Dostlar doganlar migrasiýadanam sag-amanja geçdim indi şular ýaly garaşylýan ýerde garaşyp otyryn. Uçarymyz biraz gijä galdy. 15 minut ýaly giç girdik içine. Sag-aman Koreýada aýagymyzy atdyk. Sagat entek gaty ir. Migrasiýadan geçmek üçin durus şu wagt. Hemme zadyny taýýar edip getirdim ýanym bilen. Yza gaýdyş biletim, ýaşajak ýerim, wizam, pasportym. Ondan şular ýalak bir list doldurmaly. Ine şu sary list. O listem doldurdym. Öz informasiýalarymy, maglumatlarymy ýazdym. Ýagny Koreýada näme etjek, syýahat etjek diýip ýazdym. Soň ýaşajak ýeriň, biram telefon nomer. Telefon nomeri özümiňki ýok häzir, entek açamok, şonuň üçin boljak hostelimiň nomerini ýazdym. Geçen gezek hem şeýdipdim. Şolar ýalyrak. Häzir göreliň, başga problema tapmazlar diýip umyt etýän. Günorta Koreýada giriş etdim, şular ýaly gelmelýän wiza basýarlar. 3 aýlyk gelen günüňden sanap 3 aýlyk basýarlar. Migrasiýada problema boldumy? Ýok, migrasiýada hiç hili problema bolmady. Sorag berdiler. Nirde galjak, näme etjek, haçan yzyňa dolanjak? Näme üçin bu zatlar hytaýça diýip sorady. Menem Alan booking eden zatlaryň hemmesi hytaý platformasy bolany üçin zatlam hytaýçady. Aýdyp berdim men 5 ýyl Hytaýda ýaşadym şular ýaly booking eden ulanan programmalam hytaýçady diýdim. Problema bolmady ýagny sorag biraz uzarak berdiler beýlekilere garanlarynda iki adamlyk wagty diňe meň ýeke özüm aýyrdylar. Koreýadaky gaçgak ýaşap ýören käbir milletler barlygy üçin olaram turist wiza alyp şu ýere gelip soň yzyna gitmeýänligi üçin öňünden şolar ýaly soraglar berip Seniň näme üçin gelendigiňi, näme haçan gitjekdigiňi zadyň anyklaýarlar. Başga üýtgeşik zat ýok. Öňki gezek ýaly kynam bolmady. Öňki gezek biraz kynrak bolupdy. Bu gezek has aňsat boldy. Şeýlelik bilen Koreýada girdim we Seulda. Ýekeje alada eden zadym dostlar, ýanymda ýeterlik pulum ýokdy. Eger-de ýaşamak üçin näçe puluň bar diýip soran ýagdaýynda men görkezip biljek pulum biraz azrakdy. Buny pul ýagdaýy nähiliräk, ýagny ýeterlik puluň bolsa ýaşajak ýeriňi öňünden buking etseň, yzyňa gaýtjak biletiňi alsaň gaty köp pulam gerek däl, ýöne iň bolmanda on gün zat galjak diýip geleňsoň bir 1000 dollar ýaly, ýagny günüňe 100 dollar ýalyrak ýanyňda bolsa gowy. Men welin 1000 dollara ýetenokdy ýanymda, 1000 dollardan hasam azdy. Iň alada eden zadym şul boldy, ýöne Pulumy soramadylar. Pulumy dogrymy aýtsam geçen gezegem doly soramadylar. Hiç ýyl bu gezeg agzamadylaram. Sorag berýärler dogry biraz egleýärler. Olam daşary ýurtlular gelip bu ýerde gaçgak ýaşaýanlygy üçin. Bizem gelen wagtymyz ýagny gaçgak bolup bileris diýen ýaly öňüni almak üçin sorag berýärler. Ýagny seň agzyňy ysgap görýärler. Eger-de soraglarynyň hemmesine men-ä jogap berdim, şular ýaly, şular ýaly. Hytaýa yzyma gitjek diýdim, biletim alnan, ýaşajak ýerim bar. Garaz şolar ýaly. Ýagny alladymmy? Alladym. 13 gün boljak diýdim. Biletim aýyň 23-ine alnandy, ýagny mundan soňra 13 gün wagty bardy. Yzyma gitmän, ýagny o biletimi ulanman, birazdan, biraz soňrak häzir bäriniň Wi-Fi-ine baglanyp, O biletimi cancel ederin. Ýaşajak ýerim nähili ýaşajak ýerim häzirlikçe cancel etjek ýaly iki gün öňünden cancel edip bolýar. Göreýin soňky alyp goýan ýerlerim belki planlar üýtgese cancel etmegim mümkin. Öňümizdäki üç aý Koreýany tanalyň. Häzir bärde koreý wonynyň bahasy näçe şony barlarys biram telefon nomer alyp bolýan bolsa telefon nomeryň bahasy näçe ýagny aýlyk tölegi näçe ony barlarys. Bärden-ä alaryn öýdemok bärdäkiler gymmat bolýar. Sagat gaty ir bolandan bolmagy mümkin. Pul çaşylýan ýerler ýapyk. Doganlar dostlar ertiriňiz haýyrly bolsun. Koreýada şu wagt sagat 5 boldy. Serediň asmana entek günem doganok. Metro işleýär, metrony barlarys. Eger işlemeýän bolsa agzyna biraz garaşarys. Garaz, şeýdip Seulyň merkezine ýeteris. Metro girmek üçin, çykmak üçin şular ýaly karty bolýar. Seulda sagat 6:35. Ýediň ýary bolup geçdi. Hostele gideýin diýenim bilen sagat ikiden soň kabul etýärler. Ondan öň barsam barybir salmaýar. Şonuň üçinem ikä çenli eýtmeli, beýtmeli, güýmenmeli. Nomer gözläýin, telefon nomer alaýyn. Internetim ýok we GPS-imem ýok. Karta zat ulanyp bilemok häzir. Şonuň üçin nirde bir ýerde nomer satylýan ýer tapsam nomer aljak bolaýyn. Ýol ugrunda şular ýaly dynç alar ýaly oturyşlar tapdym. 5 minut oturyp dynjymy alaýyn. We bu dynç alan wagtymam Koreýa hakynda size käbir zatlary gürrüň bereýin. Günorta Koreýa Aziýanyň gündogarynda ýerleşýän bir ýurt. Demirgazyk Koreýa bilen Günorta Koreýa ikisi bir ýurt bolmaly. Ýöne Ikinji jahan uruşdan soň aralaryna düşünişmezlik bilen Koreýa Günorta Koreýa bilen Demirgazyk Koreýa ikä bölünýär. Halkynyň sany 55 million bolmaly ýalňyşmasam, şu wagt internetim ýok, barlabam bilemok. Tutýan territoriýasy bolsa 100 kilometr 100 müň kilometr kwadrata deň. Türkmenistanymyzyň bäşden biri ýalak bolýar, ýagny bir welaýatymyz ýalak bolýar. Pul birligi Koreýa wony. Häzir men ýanymda bar bolan Koreýa wonyny görkezmäge çalşaýyn. Şeýle iň uly pul birligi ýalňyşmasam şu 50 müň bolmaly. 50 müň takmynan 45 dollar töweregi bolýar. Şu wagt ýanymda ýene 1000 bar. Şeýle 1 müňlük. Bu-da takmynan bir dollara sähel ýetenok. Günorta Koreýanyň ekonomikasam gaty pes däl. Bärde men ýene bir zady belläp geçeýin. Men Hytaýdaky okuwymy gutardym. Basym wizam gutarýardy. Wizam gutarmaka öňünden Günorta Koreýa wizasyny aldym we Günorta Koreýa geldim. Gelen wagtym iki hepde galjakdygymy aýtdym, ýöne nesip bolsa üç aýa golaý galmak pikirimde bar. Üç aýdan soň näme boljak, näme ederin, o zatlar hakynda hiç hili düşünjäm ýok şu wagt. Pul ýetmezçilik bolsa, ýagdaýym zat bolsa, o olar ýaly ýagdaýda belki başga ýurda zada geçäýmegim mümkin. Ýöne eger-de bärde özüm alyp çykyp, bir zatlar işläp ýa gazanyp bir zat edip bilsem, onda üç aýlap bärde bolaryn we üç aýdan soňam galanam görübermeli borda. Entek belli bir maksadym, belli bir planym ýok. Şu ýerde SK Telecom diýýär. Sim kart zat bar ýaly. Ýöne dükan şu wagt ýapyk häzir. Biraz garaşyp göreýin gelmezmika. Gelse sim karty bir bitireli. Sim kart bolmasa GPS hem ýok. Internet hem ýok duran ýeriň diýen ýaly. Gelýänçä garaşaly. Ýaňky nomerça garaşdym, garaşdym açmady. Indem taşlap gaýtdym o taýsyny. Bu gün howa-da gaty yssy däl, ýaman gowy howa ýöne. Adamlar daşarda kän däl. Bu gün marketleň köpüsi ýapyk, restoranlaryň köpüsi ýapyk. Ýene beýleki-beýleki serwisleriň köpüsi ýapyk. Nälik boldy bu gün? Ýa ýalňyş gün geläýdimmikäm Koreýa? Şu ýerde Seven Eleven bar eken, Seven Elevene baraly. Eger otulýan ýer bar bolsa, dynç alaryn. Öz tagamlysy ýok ekeni, limonly bar diňe. Öz tagamlysy bolsa has gowudy welin. Hä buram Koreýadaky şu Seven Elevenler bar, ýene 52 marketlerindäki zatlarda şeýle ikisini alana biri mugt ýa birini alana biri mugt şular ýaly nemesi bar ine. Şu ýokarda-da şeýle. Men şu wagt ikisini aldym häzir üçünjini mugt alyp bilýän. Ne bärde Pepsi alana bir alana bir mugt. Üçünjini alaýyn. 1800 Koreý wony. 3 tane aldym häzir ikisiniňkini töleýän. 2 플러스 1, 7 소. 2 플러스 1, 7 소. 2 Kamsahamnida. 어? 안녕하세요. Şeýle yzyna-da 400-i gaýdyp berdi. Men 4 4000 berdim-de. Yzyna-da 400 edip gaýdyp berdi. Soňra Koreýadaky şeýle marketleriň içinde sandwiçler bolýar, ýa-da sosisler bolýar. Ýa şoňa meňzeş ýene-de kökejikler bolýar ýa başga zatlar bolýar ýer ýaly. Içine et dykylan gamburgerler bolýar her hili. Ony alan ýagdaýyňda ýene-de aş bar. Paçkaly koreý aljak odnorazy paçkaly aşlar bar, anakomlar bar. Olary alyp şeýle ene gaýnag suwda ezip bolýar ýa-da mikrowolnowkada gyzdyryp bolýar. Ýa isleseň o ýerde kofe ýasap bolýar. Ýagny şolar ýaly marketleriň içinde şular ýaly hyzmatlar bar. Içindäki zatlary alandan soň bu zatlary ulanmak mugt. Siziň pikiriňizçe bizde gerekmi şolar ýaly? Agamyz ana gyzdyrdy, şu adana naharyny aldy. Seulyň şular ýaly depeli, pesli ýollary gaty owadan. Ýöne depä çykan atyň şeýle ýadatýar. Onsuzam bu gün ertirden bäri ýagny gün gün dogmazyndan öň ýöräp başladym. Häzire çenli ýöräp ýörün. Bu gün gaty erbet ýadadym. Ä hostele barsam göni şo durşuma ýatyp ertire çenli ýatarmykam diýýän. Seuldaky kiçijek bir buddist metjidi, buddist tapynagy. İçini göreli. Şeýle kiçiräjik bir buddistleriň tapynagy. Kepderlere köpüjik berip göreliň nätýä. Köke motorda indik gezek. Yzyma düşýärler. Bu ýerde-de şular ýalak gadymy bir saraý bar. Hytaýlarda, ýaponlarda, koreýlarda şular ýaly saraýlardan örän kän. Owadan gadymy binalaryň biri. Şular ýaly ofisden şu wagt nomer aldym. Sim kart aldym. Şu binanyň üçünji etažynda şu reklamasyny görüp geldim ýaňy. 55 müň koreý wony, 40 dollar töwerek bolýar. Gaty arzan-a bolmady, ýöne esasy zat gowy işlese bolýar. Bu gün gaty ýadadym, ýaňky şol nomer taýýarlap otyrka ýatyp galypdyryn. Soň gelip tuzurdy. Ine nahar wagtam geldi. Bu gün Koreýadaky ilkinji naharymy deňeýän. Şular ýaly towuk zakaz etdim dostlar. Ýagyň içinde gowrulan wagtda. Tagam erbetdä gowy. Birazjyk gatyrak. Ýagyny hem şeýle şular ýaly duzuny berýär. Duza batyryp ýerä. Anundan maňa işdäm açyk wan. Towuklary kiçiräk diýmeseň gaty gowy. Bahasam gowy 4,5 müň koreý wony bolýar. 3,5 dollar, 4 dollar aralykda bolýar. Tagamy gaty gowy, ýaga gowrulan. Ýany bilen duzuny berýär. Duzuny ýöne kän batyrsaň has şor bolýar, bir hili aňry duzly bolýar. Ýöne tagamy gowy. Iýmezçe däl, gaty gowy. Gowja edip garnyny doýrandan soňam näme şeýle lotteriýadan bir doňdurma. Men tudanaly aldym. Isleseňiz şokoladlam bar, tudanalam bar. Gaty gowy tagam bar. Hostele geldim dostlar. Ine şol hostel. Sary gapyly. Ýöne wagt bolanok diýip şu wagt içeri alanok. Sagat 2-de check-in bolýardy. Ýagny girmeli wagtym sagat 2-de, 2-ä çenli garaş diýdi. 2 sagatdyr garaşyp otyryn. Häzir birazdan wagt bolýar.